Meň auditoriýamyň gyýdylary gowy ýöneler, size döneň. Liboy bir harit şey ortaklaýar, gön aýdýarlar şonu gowy tarapdan, erwet tarapdan. Kän adam ýetdir, köp adam haýyr tapypdyr, şundan horlanypdyr. Köp adam bolsa haýyr tapmandyr. Men edil şu wagtça minus tarapyny göremok şu kopya. Yalan sözläp näme deýin. Horlanım diýsem yalançyn, tak 4-5 güne kanyşna bu horlanyrmaýa. Dolu guturmasaň 30 sanagy bar eken içinde. No bir ay atmasaň, moşt horlanyp bolýan däller ýöne. Şeýle bir şu kopya maňa energiýa berýär. Ýa-da ulugma ýerýär, ukymy tutduranok. Bir hile özüm ýeňiljek duýdurýar, içim goşuň bir hile. Özüm ýeňiljek duýdurýar da näme düşünürjem bilemok. Karaçy maňa şu kopya şeýle bir gowy ýarady. Ýöne her içimde uçýan ýalykda. Şo tarapyny hiç halamok. Men ajylatdan asyl nefret edýär. Içip bilemok ajylady. Şonda da içýän gowy ýaraýar. Trend ýolla bardyr. Men